Hormatly Rossiya Federasyasyndaky watandaşlarymyz, siz öz ýüklerinizi Türkmenistana uğratmakda kötenýäňizmi? Zatlaryňyzyň ýolda ýitmeginden ýa-da zaýylanmagyndan howatyrlanýaňyzmy? Onda bu hakda uzak oýlanyp durmagyna gönüden göni insaply kargoň işgärlerini ýüz tutun we siziň zatlaryňyzdan Türkmenistana gelip siziň mähriwalaryňyzy, siziň ýakynlaryňyza gowuşmak hakda oý olur alabilsin. Ekranlarınızdaki telefon nomerleri arkaly insaply kargoň işgärlerini ýüz tutun we öz zatlaryňyzy, goşlaryňyzy, ýüklerinizi edil siziň insaply kargoň işgärlerini eline berişiňiz ýaly ýagdaýda öz ýakynlaryňyzyň ellerine görüp. Вот, приехали груз. Огромное спасибо, ребята. Цело невредимый. Благодаря вам, Руслан Шатлов. Вот, получаем сейчас. Дай вам Аллах здоровья. Вот. Давайте, держитесь, что всегда был вот так. Спасибо огромное, ребята. Спасибо. Еще раз спасибо. Sağ olun. Давай, taňaly kalsın. Assalamu alaikum. Sağ olun. Her sefer bir kentide altımız koy versin ýaly. Sağ olun minnettar. Uzak yaşa. Sağ olun. Nesip etsin ýaşy. Böyle. Nasıl kullanılır böyle? Rossiya Federasyasının ähli künjegünden Türkmenistan döwletimiziň ähli künjegüne ýükleri uğratmak. Şeýle de ata watanymyzyň ähli künjegünden 5 vilayatynyň Rossiya Federasyasının islenlik künjegüne ýükleri uğratmakda insaply kargoň hyzmatyndan peýdalanyp bilesiňiz. Ruslan İleman, hemen sağ olun. Yükleri aldık. Kovi. Tükelenmez abi. Yer. Sağ olun. Allah yakın. Olur, yükümüzü aldık. Sağ olun. İnsaplı kargo. Sağ olun minnettarım. Insaply kargo. Diňe ady dälde eýten işgärleri insaply. Yükler sağ olun. İnsaplı kargo işgärlerine sağ olacağım. Zatımızı aldık sağ olun. İnsaplı kargo işgärlerine köp sağ olsun eden. Yükümüzü elince kaldık. Köp sağ olun. Insaply kargo. Ansat, arzan, aýowly. Insaply kargo. Diňe siziň bilen.